Salam yani hormatly adamlar. Garaşsyz baýy bitirip ýurdumyzdaky täzelikler kimin habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna ýazgy köpçülikliň baý ekmek dawratyna badylga berildi. Köpçülikliň baý nahallaryny ekmek boýunça ähli halk dawraty tebigatyň janlanýan we gülleýän pursatyny sahawatyny halkymyzyň mehriban toprak baradaky aladany esasy ugredinýän ruhy gymmatlyklarymy ýagşy desturlarymyza bolan ıgrarlygyny alamatlandyrýan milli bahar bayramyna başlandy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz ak mermerli paýtagtymyň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sazlaşygy emele getiren paýtagtymyň Demirgazyk günjegini ýazgy baý ekmek dawratynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde ilki bilen döwlet senatynyň dawraly ýanglanmagy bilen ýaşyl tugumyz belinde galdyryldy. Size alkışlaşan, uzak yaşayan atamcan. Sizin bilen hemişe biz bahtiyar atamcan, mehvan atamcan. Bana hallarını oturup berayın da. Ya Mustafa. Mehriban arkadağımızın bu yerde düýüp tutulýan täze seýilgäkiň ilkinji baý nahalyny ekip milli bahar bayramynyň hormatuna geçirilýän köpçülikliň baý nahallaryny oturtmak dawratyna badalga bermegi dawranyň ähmetini hassa artdyrdy we ýurdumyzda paýgatly pederlerimiziň döreden milli ýörelgeleriniň döwrebap derejede ösürilýändiginiň beýanly guruldy. Şu ýyl 140 ýyllygy bellenilýän ak mermerli paýtagtymyzyň
Demirgazyk günjeginde täze döredilýän feilgäkiň çäklerini guralan köpçülikliň bag nakallaryny ekmek dawrasyna gatnaşçylaryň ähli hormatly prezidentimiziň görelmesine eýerip bag nakallaryny oturtdylar. Şu pursatda ýurdumyzyň medenet güýesini 30 saatlarynyň birin owada beslenen aýdym sağ çykyşlarynyň ýanglanmagy asylly çäräniň dawrasyny hasda birinde götürdi we bir de guralýan dawara üýez bolşdy bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Yergilerini aýtsak, ýurdumyzda ýarky köpçülikliň bag ekmek dawrasynyň her ýylda halkara Nowruz bayramy bilen utgoşdyrylýanyny bellemeli. Bu bolsa dawaranyň ähmetini has artdyrýar. Munyň özi ýurdumyzda milli liderimiziň başlangyjy boýunça asylly işleriň bilen dawarlara beslenýänligini alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň dürli künjeklerini, tokoý dowlaklaryny döretmek, feilgäkleriň çäklerini geňeltmek baradaky oňyn başlangyjynyň halkymyz tarapyndan giň gollagy eýe bolýanyny bellemeli. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzda köpçülikliň bag nakallaryny oturtmak dawarasy inni asylly däbe gürli. Daşky gurşagy aýagy çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugradyr. Milli kemde ählimum meçberlerde ekologiýa howpçylygyny öpçün etmek üçin ýurdumyzda milli tokoý maksatnamasy üstünlikli durumça geçirilýär. Onu şäherleriň hemde owalaryň töweregini, awtolog hemde demir ýollaryň uğruna güýük dowlaklary döretmek gözüňde tutulýar. Häzirki wagtda Aşgabady bagy bosanyr şäher hökümini tanaýarlar. Goýy saýly ajaýyp baglar, älim oşar ýaly dürli renkli güller, paýtagtymyň eteklerinden aýrylmaz keçimli gürli. Halk arasynda soga biş gadaplanýan köpçülikliň bag ekmek dawarasy, oňa gatnaşçylaryň ruh fenetligi bilen aýdym sağdan joşgyny goşup täsirli pursatlary beslendi. Munyň özi agzy birligi, insan perwerligi, täzelenşi alamatlandyrýan milli bahar bayramynyň ähmetini artdyrdy. Mehriban arkadagymyz hemmelere üstünlikleri arzu edip birden uğradı.